Esselamu Aleyküm izleyicilerine 27 Recep 1445 Hicri kamarı, yani Miraç gecesinin bugün gece Cuma akşamına kavat geldi. Netibeden Cuma akşamı değil ya, 4. gün gece. İtilen Cuma günü nitip ola şeyden mübarek güne doğru geldi. Gelin sizin bilen bunu hem Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline okumanı, öğrenmene devam edelim ve 40. sürede duruttuk. Yani bugün hem nasip olsa 41. 42. 43. 44. sürelerini Türkmen diline okuyacağız. Hem Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmek için. Kur'an-ı Kerim'in 41. süresi Fussilet suresi Mekke'de inen sürelerden olup 54 ayetten ibarettir. Sürenin adı 3. ayette ağzalayan, doğru beyan edilen manasını anlayan Fussilet sözünden gelip çıkıyor. Sürede Peygamberlerin aleyhisselam ümmetlerini hak yola çağırdıkları, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözüdür ve Allah'ın birliği barada aydılıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ha Mim. Bu Kur'an Rahman, Mehriban ve Rahim şehavatlı Allah tarafından indirilendir. Bilyen kavm için ayetleri Arapça okulmak arkalı doğru beyan edilen kitaptır. Çindirişi. Bu ayette ağzalayan, Fussilet, doğru beyan edilen sözün manisi aşağıdaki görünüşlerde düşündürülüyor. Kur'an'ın hükümleri, kıssaları, nesihatları açıkça malum edilen 2. Sürelerin başlayan yerleri ve bitiren yerleri beyan edilen vaadalar, kıssalar, hükümler, misallar ayrıtılmakta beyan edilen. Bu kitap cenneti boşlayıcı ve dozağı duydurucu kitaptır. Emma onların kafirlerin köpsi bundan yüz överdiler. Indi olar hak söze kulak asmazlar. Olar senin bizi çağırayan zatlarına yüreklerimiz yapık, kulaklarımız da bolsa ağırlık var. Bizim ve sizin aramıza perde çekildi. Şoňa görä hem İslam zadyny et. Biz hem İslam zadyny edýär istediler. Olara aýt, men hem sizin ýaly bir insan. Maňa Hudaýyňyzyň ýeketek Allahdygy habar berilýär. Indi oňa yüzlenin hem de ondan günäňiziň geçilmegini dilän. Allah şärik koşanlaryň hallary harap bolsun. Olar zekat bermeýärler. Ahireti inkar edýänler hem şolardyr. Taqiq iman getirip ýaxşy işler edenler için cennet içire tükeniksiz ýaxşylyklar bardyr. Olara aýt, taqiq siz yeri 2 günne yaradany inkar edip oňa şärik koşýarsyňyzmy? Ol Allah alemleriň perwerdigäridir. Allah yerde berk, äpet dağları yerleştirdi. Ol yerde dağlarda bereketi hasyl etdi. Ve ýene de ol taqiq 4 günün içinde 2 gün yer yaratdy. 2 gün hem yerin berk durmak için kazıklar bolan dağları yaratdy. Yerde isleýänler için den hatarda nygmatlar taýýar etdi. Soň duman bolup duran asmana tarap yöneldi. Oňa asmany ve yer togalagyna öz islegimiz bilen ýa-da mejburi ýagdaýda gelin diýdi. İkisi hem öz islegimiz bilen sana taýin bolup geldik diýdiler. Şeýdip olary 2 günne 7 gat asman edip yaratdy ve her bir asmana berilen wezipesini habar erdi. Biz golaýdaky asmany ýaktyldyjy çıralar, ýyldyzlar bilen bezedik. Olary hatadan çykmakdan gorak bolsun diýdik. Ine bu gudraty güýçli we ähli zady bilen Allahyň ýola goýan işidir. Eger olar yüz öwürseler, olara aýt, size Ad ve Semud kowmynyň başyna gelen tüweleýe meňzeş tüweleýiň bardygyny duýdurýar. Peygamberler aleyhisselam olara öňlerinden ve izlerinden gelip Allah'dan özgä gulluk ibadet etmeň diýenlerinde olar
Perwerdigarimiz isläň bolsady, elbetde perişteleri ugladardy. Perişteleri ulatmandygy üçin biz sizden iýerilen zatlary inkar edýäris diýip aýdypdylar. Hat kowum bolsa ýeriň ýüzünde nähak yere tekebbirlik etdiler. Olar bizden has güýçli kim barka diýdiler. Ýöne olar özlerini yaradan Allahyň özleriniň has güýçliligini eýsen görmedilermi? Olar bizim ayetlerimizi, mucizelerimizi inkar edýärdiler. Şonuň üçin biz hem olara pany dünýäde ryswalyk azabyny dadyrmak üçin özleriniň şum diýip hasap edýän günlerinde sowuk şemal öwüstirdik. Ahiret azaby elbetde has ýowuzdyr. Olara golda hemayet hem edilmez. Semut kowmuna bolsa dogry ýoly görkezdik. Emma olar dogry ýoluň deregine körlügi saýladylar. Olary edýän erbetlikleri sebäpli ryswa edici azap ýyldyrmy çakdy. Biz iman getirenleri Allah'dan gorkýandyklary sebäpli halas etdik. Allah'ın düşmanlarynyň dozak hodyna ýakylmak üçin jemlenjek günleri olaryň hemmesi bölünirler. Ahir soňunda ol ýere gelenlerinde gulaklary, gözleri we derileri, tenleri eden etmişlerine göre olaryň garşysyna şaýatlyk ederler. Olar derilerine näme üçin garşymyza şaýatlyk etdiňiz diýerler. Derileri bolsa her bir zady gürledýän Allah bizi hem gürledýär. İlki başta sizi Allah yaratdy, soň ýene-de oňa dolanyp bararsyňyz diýerler. Siz gulaklaryňyzyň, gözleriňiziň, derileriňiziň öz garşyňyza şaýatlyk etmeginden çekinmeýärdiňiz. Gaýtam edýän işleriňiziň köpsini Allah bilmez etdiňiz. Perwerdigariňiz barada edýän gumanyňyz sizi ýoldan azdyrdy we şeýdip ziýany duçar boldyňyz. Egerde inni çydam etip bilseler, olaryň ýeri dozak ody bolar. Egerde gaýtadan dünýä gaýdyp gelip Allahyny hoşal etmek isteseler hem olaryň islegleri kanagatlandyrylmaz. Biz olaryň başlaryna bir näçe ýaranlary musallat etdik. Bular hem öňlerinde we izlerinde näme bar bolsa hemmesini olara bezäp görkezdiler. Özlerinden öň ötüp geçen jin we insan ummatlaryna berilen azap olar üçin hem hakykata öwrildi. Elbetde olar ziýana duçar bolanlardyr. İnkar edip kapır bolanlar, olaryň höttesinden gelmegiz üçin bu Kur'any dinlemäň, okalýan wagty galmagal ediň diýdiler. Biz ol inkar edýänlere gazaply azaby dadyrarys we olara eden işleri sebäpli iň ýowuz jazany bereriz. Ine bu Allahyň düşmanlarynyň jazasy bolan dozak odudur. Ayetlerimizi inkar edendikleri sebäpli olary hemişelik mekanlary dozak bardyr. Kapırlar dozakda ey Perwerdigarimiz bizi azdıran jynlary we insanlary bize de görkez. Olary ayaklarymyzyň astyna salaly. Goý olar hem awradan gaçanlar bilen deň bolsun diýerler. Taky Perwerdigarimiz Allah'dır diýenlerinden soň dogry ýoly, dini şerigaty tutanlaryň ýanlaryna perişteler gelerler. Olara gorkman, gamgyň hem bolma. Siz wada berilen jennetiň hoş habary bilen şatlanyň. Biz dünýäde hem ahiretde hem siziň dostlaryňyzdyrys. Günäleri bagyşlaýjy we rahim şepaatly Allahyň fazly kerem bilen ol ýerde siziň göwnüňiziň küýsen ähli zady bardyr. Hemde ol ýerde islen zadyňyz taýýardyr diýerler. İnsanlary Allahyň ýoluna çagyrýan, ýaxşy işler edip elbetde men musulmanlardandyryn diýen kişiniň sözünden kimiň sözi has gowy bolup biler. Ýaxşylyk bilen ýamanlyk hiç haçan deň bolmaz. Sen iň ýaxşy ýol bilen ýamanlygyň öňüni al. Öz araňyzda düşmançyňyz bolan bir kişi ýamana ýaxşylyk bilen jogap berendiň üçin belki seniň bilen ýakyn dost bolar. Oňa ýaxşylyk häsiýetine, diňe sabyrly kişiler we diňe uly nesibe iki dünýä bagtyny eýe bolanlar ýeter. Eger şeytandan gelýän erbet bir duýgy seni dürtýän, aldawa salýan bolsa, desme Allah sygyn. Taky ol ähli zady eşidýändir, bilýändir. Giýje bilen gündüz, gün bilen ay, onuň ayatlaryndandyr. Barlygynyň alamatlaryndandyr. Eger de diňe Allah ibadet etmek isleýän bolsaňyz, güne de,
ayada secde etme, onları yaradıp var eden Allah'a secde edin. Eger de kapırlar Allah'a secde etmezlik bilen tekebbirlik etseler, bilip koysunlar, Perverdigarın ýanyna perişteler giýje gündüz irginsiz ýagdaýda oňa hamdy sena aýdýarlar. Senin ýere gurap eten ýagdaýda görmegin hem Allahyň ayatlaryndandyr, alamatlaryndandyr. Sebäbi biz ýere suwy ygaly ýagdyrmamyzda ösümlikler gymyldaşyp göwerip çykýar. Oňa Kur'an ýere jan berýän elbetde ölleri hem dirildiler. Ol ähli zada güýç ýetirýändir. Ayatlarımız hakda doğruluktan daşlaşıp yanlış yola girenler bize gizliğin däldir. Olardan habardardırız. Dozaq oduna taşlanacak has kowmy ýa-da kıyamet günü dozaq odundan halas bolup ynamly ýagdaýda geljek kowmy. Siz isläniňizi edin. Elbette o sizin edýän işleriňizi görüp durandyr. Özlerine kitap berilen wagty onu inkar edenler helak bolarlar. Azaba duçar bolarlar. Ol Kur'an mübarek bir kitapdyr. Onun öňünden hem, izinden hem batıl yalan gelmez. Ol hikmet eýesi we aşa köp övgä münasip Allah tarapyndan iýerilen kitapdyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana aýdyranlar senden öň ýaşap geçen peýgamberlere aýdyranlardan başga zat däldir. Takyk senin Perwerdigaryň ýalkaw eýesi hem de günahkarlara biçak azap berer. Eger biz Kur'any Arap dilinden başga dil bilen beýan etsedik, onda olar Kur'an aýatlary jikmejik beýan edilmeli dälmi näme? Özge dilde kitaby Araplar näde düşünsinler diýerdiler. Sen olara onun insanlara dogry ýol görkezýän kitapdygyny we şifadygyny aýt. İman getirmediklerin gulaklaryna agyrlyk, kerlik bolup Kur'an olara ýapykdyr. Göýa olara daşdan gıýyrlayan ýaly Kur'anda näme diýilýänini düşünmezler. Hasam bolsun, biz Musa aleyhissalama kitabı Tevrat'ı berdik. Ol hakda hem düşünüşmezlik kapma garşylyk edildi. Eger Perwerdigaryň tarapyndan söz aýdylmadyk bolup hasap kıyamata goýulmadyk bolsady, onda olaryň aralaryna höküm edilirdi, temmileri berilirdi. Olar Kur'an barada hem şek şüphe edýärler. Kim ýaxşy iş etse öz peýdasynydyr. Kim erbeş iş etse öz ziýanynydyr. Perwerdigaryňiz bendelere zalymlyk, adalatsızlyk etmez. Kıyamet sagydy güni hakynaky ilm diňe Allaha mahsusdyr. Hiç bir meýwenin tohumy ondan bidin şine ýaryp bilmez. Hiç bir ayal hem ondan bidin hamile bolup göwresindäkini dünýäge indirip bilmez. Allah şärik goşanlara, hani sizin maňa goşan şärikleriniz nirede diýip ýüzlenen güni bu barada hiç biri şaýadymyzyň ýokdugyny sana habar berýäris diýerler. Öňkü ýalbaryp zat isleýän hudaýlary olardan daşdadyr. Ýöne ol Allah şärik goşanlar gaçyp atylgalarynyň ýokdugyny anyk bilerler. İnsan haýrly zady hiç haçan bizar bolmaz. Emma betbaxçylyga duçar bolsa welin dessine umydyny ýitirip gynlanar. Hasam bolsun, egerde bir kişiniň başyna betbaxçylyk inenden soň biz ona rahmeti dağdırsak ol bu meniň hakymdy. Kıyamatyň gopçakdygyna inanmaýaryn. Perwerdigarime dolanyp barsam hem onun ýanynda meniň üçin ýaşlyklar bardyr diýer. Biz inkar edenlere eden zatlaryny hökmän habar bereriz we olara agyr azaby dağdyrarys. İnsany nygmat beren wagtymyz ol bizden ýüz öwürip gaçmak bilen bolar. Emma ona betbaxçylyk gelip etse welin ýalbarmak bilen bolar. Olara aýt, egerde sizin aýdara sözüňiz bar bolsa, aýdyň. Kur'anyň Allah tarapyndan iýerlendigine garamazdan siz onu inkar edýän bolsaňyz, onda hakykatdan daşlaşandan beter has azaşan kim bolup biler? Kur'anyň hakdygy mälim bolar ýaly insanlara älemdäki hemde öz beden agzalarynaky aýatlarymyzy, alamatlarymyzy görkezeriz. Perwerdigaryň hemme zada şaýat hukmuna ýeterlik dälmi? Ägä bolun. Olar özleriniň Perwerdigaryna gowuşjakdyklaryna şek şüphe edýärler. Ýöne onuň ähli zady öz ilmi bilen gorşap alymdygyndan habaryňyz bolsun. Sadakallah
Fussilet suresi ve 42 Şura suresini geçer sevgili. Şura suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 53 ayattan ibaretdir. Sürenin ady 38-nji ayatda agzalýan, geňeş, maslahat manylaryny aňladýan Şura sözünden gelip çykýar. Bu sürede musulmanlaryň işlerini öz aralaryna maslahat bilen berjay etmendikleri barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan, mehriban we rahim şefgatly Allahyň ady bilen. Ha, mim, ayn, sin, kaf. Gudraty güýçli ve hikmet eýesi Allah sana we senden öňkü ötenlere ineşele wahy edýär, habar berýär. Asmandaky we ýerdäki her bir zadyň eýçiligi oňa degişlidir, ol beýikdir, belentdir. Asmanlar Allahyň gudratyndan ýa-da müşrikleriň şärik goşmalaryndan ýaňa depeleriniň ýarlaýjak bolýar. Perişteler bolsa özleriniň Perwerdigaryny hamdy sena bilen tesbih edýärler. Hem de ýerdäkilerin, insanlaryň günäleriniň geçmegini dileýärler. Unutmaň, takyk Allah bagyşlaýjydyr, rahim şepagatlydyr. Allah özünden özgäni dost tutanlary Allah görüp durandyr. Şonuň üçin sen olara gorukçy, himayatkär dälsiň. Şäherleriň merkezi bolan Mekke'de we onuň daş töweregindäki ýerlerde adamlary habardar etmegiň hem-de boljagyna hiç ýeri şek şüphe bolmadyk jemlenişik kıyamet günü barada olary gorkuzmagyň üçin sana Arap diline bolan Kur'any yolladyk. İnsanlaryň bir bölegi iman getirip cennete girse, ýene bir bölegi inkar edip dozaka girerler. Allah islesedi, olary ýeketäk ummat hem ederdi. Emma isländini iman getirendikleri üçin rahmetine gowşar ýaly eder. Zalimleri bolsa hakikaty inkar edendikleri sebäpli hiç kim dosty we goldawçysy bolmaz. Ýa-da olar Allahdan özgäni dost tutundylarmyka? Ýöne hakyky dost diňe Allahdyr. Ol ölülere can berýändir. Onuň ähli zada güýji ýetýändir. Sizin ulalaşman ýeren islendik meseläňizde höküm bermek Allahyň işidir. Inde şu Allah meniň Perwerdigarimdir. Men diňe oňa bil baglaýarym we her wagtda ýönelýärm, sygynýarym. Allah asmanlary we ýeri ýokdan bar etdi. Ol sizin üçin özüňizden bolan jübütlerinizi, taýyňyzy, haýwanlarda hem jübütlerini ýaratdy. Çeýdip sizi köpeler ýaly etdi. Onuň Allahyna hiç hili meňzeşi ýokdur. Ol ähli zady işitýändir we görýändir. Asmanlaryň we ýeriň açarlary onuň elindedir. Ol isländini, rızkalyny köp etse, isländiniň rızkalyny az eder. Elbette ol her zady bilýändir. Biziň dini dogry saklan we topar bolup bölünüşmeýän diýip Nuh aleyhissalama ündö eden zadymyzy, sana wahy eden zatlarymyzy, İbrahim'a, Musa ve İsa aleyhissalama ündänlerimizi Allah size din hükmünde berdi. Emma olary öwüt edip çağıran zadyň İslam dini Allah şärik goşanlara agyr düşdi. Allah islämini peýgamber edip saýlar we özüne tarap ýönelýäni dogry ýola gönüpdirer. Olar özlerine ilm, delil gelenden soň öz aralaryndaky görýipçilik we adalatsyzlyk sebäpli düşünüşmezlige sebäp boldular. Eger keskitlenen wagta çelli Perwerdigaryň tarapyndan geçirilmek etmek üçin söz berilmedik bolsady, elbette olaryň aralaryna şu dünýäde höküm edilirdi, jezalary berilirdi. Olardan soň kitaba, Tewrata we Injile miras düşer edilenler, ýani Muhammed aleyhissalatu vesselam döwürdeş bolan Ýahudy we Nasranylar hem ondan öz kitaplaryndan şek şüphe edýändirler. Ne şonuň üçin sen olary Allahyň birligine çağır we Allahyň buýruklaryny özüňe emir edilýän ýaly dost dogry ýerine getir. Olaryň hay höweslerini eýerme. Sen olara şeýle diýip aýt: Men Allahyň iyi beren her bir kitabyna iman getirdim we maňa siziň araňyzda adalaty ýola goýmak emir edildi. Biziň Perwerdigarimiz bolan Allah siziň hem Perwerdigaringizdir. Biziň amallarymyz özümiz üçin, siziň amallaryňyz hem özüňiz üçindir.
Bizim aramızda hakikat aşkar bolandan soň jedelleşip anygyna ýetiljek hiç hili mesele ýokdur. Allah hemmemizi bir ýere jemler. Hemmeler oňa dolanyp bararlar. İslam dini kabul edilenden soň Allah barada jedelleşýänleriň delilleri özleriniň Perwerdigariniň ýanynda ýerliksizdir. Olar üçin Allahyň gazaby we ejir çekdirjek azaby bardyr. Kitaby we adalet ölçegini hakikat edip iýeren Allah'dır. Bilir bolsaňyz belki kıyamatyň wagty ýakyn gelendir. Oňa kıyamata inanmaýanlar ol kıyamatyň tizrek gopmagyny isleýärler. İman etirenler bolsa ondan kıyamatdan gorkarlar we onuň takyk gopjakdygyny bilýärler. Unutmaň, kıyamat günü barada şek şüphe bilen jedel edýänler çenden aşa azgynçylykda gumradyrlar. Ýöne Allah bendelerine keremlidir, mehribandır. İsleýänine rızkal döwlet berer, ol kuwwatlydyr, gudraty güýçlidir. Kim edýän amaly bilen ahiret hasylyny, sogabyny gazanmakçy bolsa, onuň sogabyny ziýada ederiz. Kim dünýä hasylyny gazanmak istese, oňa da dünýädäki zatlary nesip ederiz. Emma onuň ahiretde hiç hil nesibesi bolmaz. Ýa-da olaryň Allah'ın ruhsat etmedik başka bir dinini getiren şärikdeşleri barmy? Eğer Allah'ın kıyameti goýan aýralyk sözü bolmadyk bolsady, onda olaryň aralaryna hökmän höküm edilip şu dünýäde temmileri berilerdi. Elbette hakykata boyun egmeýän zalimler üçin çydap bolmajak ýagdaýda yzaly azap bardyr. Zalimlaryň eden etmişleriniň netijesi öz başlaryna gelen wagty olaryň gorkudan sandyrap duranyny görersiň. İman getirip ýaxşy işler edenleri bolsa, cennet baglaryny görersiň. Özleriniň Perwerdigariniň ýanynda olar üçin göwnleriniň kuýsan zatlary bardyr. Ine bu olar üçin Allahyň iň uly fazly keremidir. Ine bular Allahyň iman getirip ýaxşy işleri eden bendelerine buşlan nygmatlarydyr. Olara şeýle diýip aýt: Men bu eden işlerim için sizden diňe garyndaşlyk söýgüsinden başga hak talap etmeýärin. Kim ýaxşylyk etse, onuň sogaby artykmajy bilen beriler. Takyk Allah bagyşlaýjydyr, şükranalygyň sylagyny berýändir. Eýsem-de olar saňa, ol Allahyň adyna ýalan ýönkäýärmi diýerler. Allah istese, egerde ýalan ýönkäýän bolsaň, seniň kalbyňy hem möhürlerdi. Allah ýalany ýok edip sözleri bilen hakikaty ýüze çykarýar. Takyk ol gursaklardakyny, ýüreklerdäkini hem bilýändir. Ol bendeleriniň towbasyny kabul edip edileni elbetlikleri bagyşlar. Ol edýän işleriňizi bilýändir. Allah iman getirip ýaxşy işleri edenleriň dua dileglerini kabul eder, olary öz fazly kereminden artygy bilen hem berer. Kapyrlara bolsa ören ýowuz azap berer. Allah bendeleriniň rızkalyny köpelden bolsady, olar ýerde azgynçylyk ederlerdi. Emma ol rızkaly isleýän mukdaryna berýär. Takyk ol bendelerinden habardardyr, olary görýändir. İnsanlar umytlaryny ýitirenlerinden soň ýagyş ýagdyryp rahmetini dumly duşa ýaradan hem Allah'dır. Ol hakyky dostdur, övülmäge laýykdyr. Asmanlary, ýeri we bularyň ikisine ýaratyp goýberen canly jemendeleri yaratmagyň onuň delillerindendir. İslese, bularyň hemmesini bir ýere jemlemäge hem onuň güýji ýeter. Başyňyza gelen islendik bedbahtçylyk öz elleriňiz bilen eden etmişleriňiz zararlydyr. Şoňa garamazdan Allah günahkarlaryň köpüsiniň günäsini geçýändir. Siz Allahyny ýerde ejizledip Allahyň gazabynyň öňüni alyp bilmersiňiz. Sizin Allah'dan özge dostunuz hem, goldaýjyňyz hem ýokdur. Deňizde daglar misaly akyp barýan gämiler hem onuň barlygynyň delillerindendir. Egerde ol islese, şemaly hem saklardy. Olar deňiziň arkasyna ortasyna durup galyrdylar. Takyk munda sabyrly bolup, şükür edýän her bir insan üçin ibratlar bardyr. Ýa-da eden etmişleri zararly, olary helak eder. Bir näçesini bolsa bagyşlap halas eder. Ayatlarımız barada jedel edýänler kaçıp kutulup gidere yerlerinin ýokdugyny bilsinler. Size berilenler diňe dünýä durmuşynyň ýaşaýyşy üçin ölçülen zatlardyr.
Allah'ın yanına zatları olsa has davamatlıdır. Bu sıylık iman getirenler ve özlerinin perverdigarını bir bağlayanlar içindir. Olar ulu günahlardan ve bozuk işlerden saklanırlar. Kimdir birine qaharladan wagtlary hem ýalňyşany bağışlarlar. Olar özlerinin perverdigarının çaqylygyna kulak asarlar ve namazı dolu okarlar. Olar etjek işlerini öz aralarına geňeşip maslahatlaşyp ederler. Özlerine beren rızkalymız Allah'ın ýoluna sarp ederler. Adalatsyga, zuluma duçar bolanlaryna bolsa arkalaşarlar, hakyny gidermezler. Yamanlygyň jazasy yamanlyga barabar bolandyr. Kim geçirimlik edip yaraşsa, onun syýlagyny ýetirmek Allah'a degişlidir. Elbette Allah zalymlary halamaz. Kim zuluma duçar bolandan soň hakyny gaýtaryp alyp bilse, onda olara hakyny alandygy üçin ediljek başga ýol ýokdur. Diňe insanlara zulüm edýänlere hemde ýeriň ýüzünde nähak ýere bozgoklyk edýänlere ceza bardyr. Ine gazaply azap şolara berilir. Kim sabır edip geçirimlik etse, elbette bu maksada laýyk işlerden biri bolar. Allah kimi dogry ýoldan azaşdyrsa, mundan beýlek oňa hiç hil dost tapylmaz. Zalymlar azaby görenlerinde olaryň ýyda dünýä gaýdara ýol barmyka diýendiklerini görersiň. Dozak oduna taşlanan mahaly olaryň göwnü çökkünlikden ýaňy kelelerini öňe egip gözlerini gyýtygy bilen astyrlykda seretjekdiklerini görersiň. İman getirenler kıyamatda kafirlerin halyny görüp näde dogry ýoly saýlap hakyky ziýany garanlar kıyamat gününde özlerine de maşgalalarına da ziyan edenlerdir. Ägä bolun zalymlar ebedi azapdadyrlar diýerler. Olaryň Allah'dan başga golda wetjek hiç hil dostlary ýokdur. Allah kimi ýolundan azaşdyrsa, oňa çykarga tapylmaz. Allah'dan iza gaýdyş mümkin bolmadyk kıyamat gün gelmezden öň Perwerdigäriňiziň emirlerine, buýruklaryna laýyk hereket edin. Ol gün size ne bir gaçary yer bardyr, ne de günälerinizi inkar etmäge mümkinçilik bardyr. Egerde 100 öwürseler, onda seni olara sakçy edip iýberen däldiris. Senin wezipen diňe olara duýduruş bermekden ibaretdir. Egerde biz insany öz rahmetimizi dağdırsak, ol şol rahmete begener. Emma öz elleri bilen eden etmişleri zararly, başlaryna betbaçylyk gelse, elbette insan näşükür bolar. Asmanlar ve yer Allah'ın gol astındadır. Ol isleýän zadyny bar eder. İsleýänine gys perzent, isleýänine bolsa ogul perzent meýesser eder. Ýa-da olary gys we erkek perzent edip yaratmak bilen jübüt eder. Hem gys hem oglan çaga berer. İsleýänine bolsa nesilsiz, öňelgesiz goýar. Taky ol ähli zady bilýändir, ähli zada güýji ýetýändir. Allah insan bilen diňe wahy bermek arkaly ýa-da perdäniň aňasyndan gürleşer. Ýa-da ilçi, perişte ýollap öz ygtyýary bilen oňa isleýän zadyny wahy arkaly ugrular. Ol beýikdir, hikmet eýesidir. Ine şeýdip, sana hem öz emrimiz bilen ruhy Kur'any wahy arkaly indirdik. Sen öň kitap näme, iman näme bilmezdin. Emma bendelerimizden isleýänimize dogry ýol görkezmek üçin biz ony Kur'any nur edip yaratdyk. Taky sen dogry ýoly görkezýärsiň. Ol dogry ýol bolsa, asmanlardaky we ýerdäki ähli zadyň eýesi Allah'ın ýoludur. Unutma, taky ähli işler ahir netijede Allah baryp ýetýändir. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in 44. suresi Duhan suresine geçeceğiz. Zamanlar Duhan suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 59 ayetden ibaretdir. Bu sürenin adı 10. ayette agzalyan tüsse manisini anladyan Duhan sözünden gelip çykýar. Bu sürede Kadir gecesi, kıyamatın alamatları, Allah Taala'nın gazabı, Musa aleyhisselamın kıssası hem de öğütleri, ahirete inanmak ýaly meseleler beyan edilýär.
Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ha Mim. Açaçan aydın kitabı Kur'an'ı kasam bolsun. Biz onu Kur'an'ı mübarek Kadir Gecede indirdik. Çünkü biz Kur'an arkaly adamlara duýduruş berýändiriz. Şol gecede bizim tarafımızdan berilen bir buyruk esasyna her bir hikmetli iş belli ediler. Taky biz peýgamberleri iýerýäris. Bu bolsa senin Perwerdigaryň rahmeti hökmünde amala aşýandyr. Ol Allah ähli zat eşidýändir, bilýändir. Eger taky inanýan bolsaňyz, ol asmanlaryň, ýeriň ve ikisiniň arasyndakylarynyň Perwerdigaridir. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Ol ähli zaty dirildiýär we öldürýär. Sizin Perwerdigariňizdir. Öten ata-babalaryňyzyň hem Perwerdigaridir. Emma olar şüphe etmek bilen hakykaty ýaňsa alyp oýnap ýörler. Indi sen asmandan äşkär ýagdaýda geljek tüsseli güne garaş. Ol tüsse insanlary gaplap alar. Bu juda ýowuz azapdyr. Şol wagt insanlar ey Perwerdigarymyz, bu azaby bizden aýyr. Taky biz indi inanýarys diýerler. Olar nädip öwütünde bolsunlar, ýogsa olara hakykaty beýan edýän hak ilçi hem gelipdi. Soň ondan Peýgamberden aleyhisselamdan yüz öwürdiler. Hem de ol Allah şärik goşanlar bu jyn tarapyndan sapak berilen mejnundur, jynlydyr diýdiler. Taky biz azaby sehil hem bolsa aýyrarys. Ýöne siz ýene de öňki ýagdaýyňyza, kapyrlygyňyza dolanyp bararsyňyz. Biz ören uly zarba urjak kıyamet günümizde elbette arymyzy alyrys. Kasam bolsun, biz olardan öň Firawonyň kowmuny hem synagdan geçiripdik. Olara Abraýly ilçi gelipdi. Ol Allah'ın bendelerini, İsrail oğullarını maňa berin. Taky men size iyi berilen ygtybarly ilçidirin. Allah'a garşy edip tekebbirlik etmeň. Taky men size aýdyn deliller getirýän. Men sizin meni daşlamaňyzdan, öldürmeňizden pena sorap, meni hem Perwerdigarym, sizin hem Perwerdigaryňyz bolan Allah'a sygynýaryn. Eger maňa inanmasaňyz, iň bolmany menden ýolumdan çekiliň diýip aýdypdy. Şondan soň Musa aleyhisselam ular günäkär kowumdur diýip Perwerdigaryna arz etdi. Allah onda bendelerim bilen giýje ýola çyk, çünki sizi izarlarlar. Deňizi adamlaryňy geçirenden soň onu açyk ýagdaýda goý, çünki olar garp bolmaly goşun diýdi. Olar ýyllaryny ençeme bostanlyklary we çeşmeleri, ekindir kaşan imaratlary, keýbi sapa bilen hoş wagt geçiren ýerlerini taşlap gitdiler. Neşe edip biz ol ýerleri başga kowma miras kaldyrdyk. Asman we zemin olaryň ýüzünden göz ýaş dökmedi. Hiç zat olara gynanmady. Hatda olara towbe derýaly möhlet hem berilmedi. Deňize girenlerinden soň garp bolup öldüler. Kasam bolsun, biz İsrail oğullarını ejir çektirjek azapdan halas etdik. Firawundan, ýani onuň süteminden halas etdik. Taky ol sütemkärdi, hetten aşanlardandy. Kasam bolsun, biz İsrail oğullarına bir ılıma esaslanyp şol döwürde jahanyna artykmaçlyk berdik. Biz olara açaçan syna bolup biljek ayatlar, mucizalar, alamatlar berdik. Ol Allah şärik goşanlar şeýle diýerler. İlkinji ölümimizden soň biz gaýtadan dirildirilmeriz. Eger de hakykaty aýdýan bolsaňyz, ata-babalarymyzy dirildip getirin. Olar has haýyrlymy ýa-da Yemenli Tubbak kowmu bilen olardan öň ötenler. Biz olary hem helak etdik. Taky olar günäkär bolupdylar. Biz asmanlary, ýeri we olaryň ikisiniň arasyndakyları oyun için biderek yere yaratmadyk. Biz olary diňe hakyky sebäbe görä yaratdyk. Ýöne olaryň köpsi bilmeýärler. Elbette hak bilen ýalany tapawutlandyrýan höküm güni hemmeleriň bir ýere jemlenýän günidir. Ol gün dostuň dosta hiç biri peýdasy degmez. Olara goldaw hem berilmez. Emma Allah'ın merhemet eden kişilerine goldaw ýardam berler. Taky ol gudraty güýçlidir
Rehim şefaatlidir. Elbette günahkarların ağzığı zakkun ağacıdır. Ol mağdan ergininin ve kaynak suwun kaynaşy ýaly garynlarda kaynar. Dozakyň sakçylaryny tutun ony dozakyň ortasyna süýräň. Soň azap çeker ýaly başyndan aşak kaynak suw dökün diýler. Soň oňa dadyp gör, sen üstündüň, awraýlydyň. Ine bu şüphe edip inanmaýan zadyň diýler. Takwalar bolsa takyk cennetde ygtybarly orunlarda, bostanlarda we çeşmäniň boýunyna gorarlar. Olar inçe ýüpek we atlas geýip birek-birege seredişip oturarlar. Ine şeýle, ýene-de biz olary jeren gözli, gözel hüýrelere öýreris. Ol ýerde olar arkançylykda isleglerini halalandyrjak her hili miwäni getirerler. İlkinci dağdan ölümlerden başka ol ýerde özge ikinci ölüm datmazlar. Allah olary dozak azabyndan gorar, olar şeýdip hemişelik ýaşaýşa gowuşarlar. Bular seniň Perwerdigäriň pazly keremi hökmünde berildi. Inne bu uly üstünlükdir. Biz ony Kur'any insanlaryň öwüt nesihat almaklary üçin we seniň dilinde aňsat edip indirdik. Sen iman getirmedikleriň başlaryna geljeklerine garaş. Olar hem garaşýarlar. Sadakallahul azim ve munam okudyk 44 Duhan suresini. 45 Câsiye suresi. Câsiye suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 37 ayattan ibaretdir. Câsiye sözü dize çökün diyen manyny anladýar. Bu sürede ahirette hemmelerin Allah'ın öňüne dize çökçüktigi beýan edýändigi üçin bu at bilen atlandyrlypdyr. Ol söz sürenin 28-nji aýatyny agzalýar. Bu sürede insanlar Allah'ın tanamaklyga çagyrýar we insanlaryň aňyna ahirete inanmak düşünjesiniň ornaşdyrylmagy öňe sürilýär. Şeýle hem wahynyň hakykatdygy barada aýdylyp kapyrlaryň derbi dağyn ediljekdigi, Allah iman getiren bendeleriň ahyrky netijede eşitli durmuşa ýetjekdigi aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ha-mim. Bu kitabın indirilmegi kudretli güýçli hikmet eýesi Allah tarapyndandyr. Tafrik asmanlarda we ýerde müminler üçin Allah'ın kudretini ve hikmetini görkezýän ayatlar, alamatlar bardyr. Sizin insanların yaratılışınızda ve Allah'ın dünýäniň çar küncüne ýaradan canlı jemendelerini Allah'ın barlygyna anyk inanýan kişiler üçin ibret berici alamatlar bardyr. Giýje bilen gündüziň çalyşyp durmagyny, Allah'ın asmandan rızkyl ýagny ýagyş indirip, onuň bilen ölümünden soň yer ýüzüne diretmeginde yerleri çar ýandan öwüstürip durmagyny akyllaryny ulanýanlar üçin Allah'ın kudretini ve hikmetini görkezýän alamatlar bardyr. Sana hak ve hikmet bilen okayan aýdan bu zatlarymız Allah'ın kudretiniň we hikmetiniň alamatlarydyr. Biz Allah we onuň ayatlaryna inanmaýanlardan soň olar kapyrlar haýsy söze inanar kalar. Her bir yalan toslaýjy töhmetçi günäkäriň way halyny. Ol günäkär özüne okalyan Allah'ın ayatlaryny eşidýär. Ýöne soň tekebbirlik edip göýe olary eşitmeýän ýaly inkar etmegini dowam etdirýär. Oňa jebir jepaly azaby buşla. Eger olar biziň ol ayatlarymyzdan bir zady bilseler, ony ýaňsylamaga başlarlar. Şonuň üçin hem olary ryswa edici azap bardyr. Olaryň ýyllaryna dozak bardyr. Olara kazanan zatlary, baýlyklary ve Allah'dan başka tutan dostları hiç haýsy peýda bermez. Olara ahirette uly azap bardyr. Bu Kur'an dogry ýola gönükdirilýän kitapdyr. Özleriniň Perwerdigäriniň ayatlaryny inkar edenlere bolsa jebir jepaly elhenç azap bardyr. Beýik Allah öz emri bilen içinde gämilerin gezmegi ve özüniň pazly keliminden
rızkal nesibelerinizi gözlemeniz hem de şükür etmeniz için denizleri sizin hizmetinize berendir. Ol Allah asmanlardaki ve yerdeki ehli zatları özünün fazla keremi bilen sizin hizmetinize berdi. Taƙi bununla pikirlenenler için ibretler vardır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, iman getirenlere ait Allah'ın ceza günlerinin geleceğine garaşmayanların berýän jebir cepalarına sabır etsinler ve onların günahlarını bağışlasınlar. Allah her kimin öz gazanan zadyna işine göre hakkını berer. Kim ýaxşy bir iş etse öz behbidinedir. Kim erbetlik etse ol hem onuň öz ziýanynydyr. Soň siz Perwerdigäriňize dolanyp getirilersiniz. Kasam bolsun biz belli bir döwürde İsrail oglaryna kitap we peýgamberlik berdik. Olara pek halal zatlardan rızkal berdik. Olary barça äleme we şol döwürde ýaşaýan adamlara üstün etdik. Olar din ve dünya işlerine äşkär deliller, mucizeler berdik. Biz olar özlerine ilim gelen soň öz aralaryndaky görýipçilik hem de bahylçylyk zararly dini işlerde çaprazlıklara düştüler. Taƙi senin Perwerdigäriň kıyamet günü olaryň çaprazlıklara düşen o zatlary meseleleri barada dogry höküm berer. Soň din işine sana aýdyň bir şeriat ýol berdik. Sen oňa ol ýola tabyn bol. Hakykaty bilmeýänleriň arzu isteklerine boyun bolma. Taƙi olar Allah'dan geljek hiç bir zady belany senden hiç haçan soğup bilmezler. Taƙi zalymlar bir-birleriniň dostlarydyrlar. Allah bolsa takwalaryň dostudur. Bu Kur'an insanlar üçin ýollaryny ýaktyldan ýaktylykdyr, nurdur. İman getiren kişiler üçin bolsa dogry ýoldur we rahmetdir. Ýa-da elbetlikleri edýänler bizim özlerini iman getirip ýaxşy işleri edýänler bilen deň tutjagymyzy pikir edýärlermi? Olaryň diýirleri de, ölüleri de olar müminler bilen deň bolarmy? Olaryň höküm berýän zatlary nähil elbetdir. Allah asmanlary we ýeri hak we hikmet bilen yaratdy. Her kim gazanan zadynyň eden işiniň hakyny alar. Olara zulüm edilmez. Sen öz arzu islegiňi Hudaý tutunan Allah mälim bolan bir ilme göre özüni azaşdyryp gulagyny we kalbyny möhürlän, gözlerine hem perde çeken kişini gördüňmi? Bes onu beýle kişini Allah'dan başga kim dogry ýoly gönüpdirip biler? Bes siz bulardan öwüt almaýarsyňyzmy? Düşündiriş bu ýerde şu many öňe sürilýär. Hak ýoldan üzüňe bolup, haý höwesiň guly bolmak gözü kör, gulagy ker, kalby ýowuz eder. Beýle adam hakykaty aňmaz. Ahireti inkar edenler bizim ýaşaýyşymyz meger bu dünýädedir. Başga ýaşaýyş ýokdur. Biz ölýäris we ýaşaýarys. Biz diňe geçen zamany helak edýär diýdiler. Olaryň aýdýan bu zatlary barada bilýän zady ýokdur. Olar diňe guman edýärler. Olara bizim ayatlarımız äşkär okulan wagty olaryň eger siz dogruçul bolsaňyz öten ata-babalarymyzy diýerlik getiriň diýmekde başga delilleri ýokdur. Sen olara Allah can berip sizi diýerler, soň sizi öldürýär. Soň sizin hemmäňizi boljagyny hiç kili şep-şüphe bolmadyk kıyamet günü bir ýere jemler. Emma insanlaryň köpüsi oňa ynanyp bilmeýärler diýip aýtdy. Asmanlaryň we ýeriň mülki hükmürawanlygy Allah'nynkydyr. Kıyamet çağadynyň günü gelip ýetende ol gün ters ýola düşüp batyl zatlaryň ýzyna bolanlar uly ziýan çekerler. Ol günne her bir ümmaty diýde çöken ýagdaýda görersiň. Her bir ümmat öz hasap kitabyna, depderine çağırlar. Olara bugün dünýäde eden işleriniz üçin sylagyňyzy alarsyňyz diýler. Bu size diňe hakykaty aýdýan kitabymyzdyr. Taƙi biz sizin edýän ähli işlerinizi ýazýardyk. Biz iman getirip ýaxşy işleri edenleri bolsa özleriniň Perwerdigäri rahmetine salar. Bu äşkär üstünlükdir. Emma kapyrlara
Siz özüňize ayatlaryň okulanny tekip birlenip günäkär kowum bolmadyňyzmy diýler. Size Allahyň wadasy azaby hakdyr. Kıyamet çağadynyň geljegine şek şüphe ýokdur diýilende siz biz kıyamet çağadynyň nämedigini bilmeýäris. Biz onu diňe bir çaklama diýip güman edýäris. Biz oňa doly inanmaýarys diýipdiňiz. Şonuň üçin olara eden ähli elbetlikleri aýan boldy we olaryň ýaňsylaýan zatlarynyň azaby olary doly gorşap aldy. Olara sizin şu güne duşmagy unutuşuňyz ýaly biz hem bugün sizi unuttuk. Sizin tünegiňiz otdur, dozakdyr. Sizin hiç gili kömekçiňiz hem ýokdur diýildi. Munyň sebäbi taýyk siz Allahyň ayatlaryny äsgermezçilik edip ýaňsyladyňyz we dünýä ýaşaýşy sizi aldydy. Biz bugün olar ol ýerden dozakdan çykarylmazlar. Olaryň tawbalary, ötünçleri hem kabul edilmez. Biz ähli hamdy senalar asmanlaryň perwerdigäri, ýeriň perwerdigäri we älemleriň perwerdigäri bolan Allaha mahsusdur. Asmanlarda we ýerde beýiklik diňe Allaha mahsusdur. Ol Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Ey Allah'ım ya Rabbim, okumuş olan Kur'an-ı Kerim'in Fussilet, Şura, Zuhruf, Duhan ve Câsiye sürelerinden hasıl olan savapları soğudutuk evvelen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhlarına, ashab-ı kiram, ashab-ı uhud, ashab-ı şühedâ-i uhud, iskanata mazhar-ı ulema qavzilan, qul-i-şan, gara-i-şan, gara-i-şan, kerem-i-şan, asgar-i-şan, ağ-i-şan, altan sanca bu dünyada geçkide bütün emin kulların ruhlarına soğuk edik. Ey Allah can şu mübarek Miraç gecesinin hormatyna dinimize Miraç gecesinde bize farz edilen 5 wagt namazyň hormatyna özüň dileklerimiz kabul eyle. Türkmen halkyna ümmeti Muhammed'e birlik, agzydyrlyk, jebislik eyle. Döwletimiziň başynda oturan zalimlerden halas bolmagymyz üçin halkymyzyň agzybirlikde bu zulümden agzybirlik bilen bu zulümy başymyzdan dep etmegimizi özüň bize müýesser eyle. Halkymyza, ýurdumyza bereket ber, ýagyş ýagdyr, bereket ýagdyr, topraklarymyzy canlandyr, nesillerimizi köpeltir. Ey Allah'ım ya Rabbim, sagaman diri yetimler enelerine, diri yetimler atalarına gowuşsun, diri yesirler enelerine gowuşsun, diri durlar älerlerine gowuşsun, maşgalalarına gowuşsun, ýurdumyza parahatçylykda, azyrykda ýaşaly. Bu zulümy bize reva görýänleri de kanun esasında, adalet esasında, senin şeriatyň esasında halk bolup geçirinlikde ähdi peýmanyny getirip halk bolup maslahatlaşyp karar berip bilmegimizi we olary çäre görüp bilmegimizi bize müýesser eyle, halkymyza iman azy birligi berey. Allah'ım ya Rabbim, Allahu ekber. Aziz ildeşler, sağ olun. Dinleýäniniz üçin, gatnaşanyňyz üçin. Ertir nesip bolsa ýene de Kur'an okumany dowam ederiz. Ente 45-nji süreге geldik. Jemi Kur'an-ı Kerim'de 114 süre vardır. Nesip bolsa ay 3'te 1'ine ýakynlaşdyk diýen ýalyk. Allah'ın özü hayrymyz üçin soňumyza inşallah. Ertir nesip bolsa Ahkaf, Muhammed, Fetih, Hucurat ve Kaf sürelerini okarız inşallah. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. YouTube'u yapyan TikTok'ta entek kalacak. Eğer YouTube'da oturan dostlarımız, mihmanlarımız var olsa TikTok'a geçip gidersiniz. Şu an TikTok'ta oturun. Sağ olun, Allah'a emanetsiniz. Dilekde olun, bugünkü gece yaxşı dileklerde olun. Her ne dilek etseniz Allah kabul edecektir inşallah.